Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanyň döwlet neşri Abaşada satylýan türkmen paýta önümleri barada boýsunçly habar berýär. Türkmenistanyň döwlet ýeçiligindäki Türkmenistan Merkezi gazieti 27-nji noýabrda çykan sanyna türkmen paýtasyndan öndürilen önümleriň Birleşen Ştatlarda satylýanlygy barada boýsunç bilen habar berýär. Sewda lehengleri Türkmen dokmasyny dünýä çykarýar ady bilen okuyjulary ýetirilen makalada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Walmart sewda kompaniýasynyň hemde Amazon.com sewda maksatly saýtynyň türkmen paýtasyndan öndürilýän önümleri alyjylara ýetirýänligi habar berilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gömrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanda öndürilen paýtanyň şeýlede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan islenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagançylyk girizipdi. Muňa garamazdan Walmart we Amazon'u türkmen paýtasyndan öndürilen aýdylýan haritlar satyp çykarylýar. Azatlyk Radiosu häzirki wagtda bu haritlaryň haýsy şertlerde satylýanlygy barada Walmart we Amazon'dan şeýlede Birleşen Ştatlaryň gömrük gullugynyň kommentariýa almagy synanýar. 19-njy noýabrda Türkmen hökümetine ýakyn habarlary çap edýän Ata Watan Türkmenistan internet neşri Düýbi Virginiýada ýerleşýän Goda kompaniýasynyň Türkmenistana öndürilen 100% paýtadan taýýarlanan el süpürgüçlerini matalary hemde beýleki dokma önümlerini Abaşanyň bazarlaryna çykarýanlygyny habar berdi. Türkmenistan gazieti türkmen dokma önümlerinin Amazon we Walmart'ta dünýä ýetirilmeginiň türkmen dokmasyna hemde onuň sewdasy bilen meşgullanýan kompaniýalary meşgullugyň we hyrydarlygyň täze basgançaklaryny getirýänligini, hususan el süpürgüçleriň geçkinli haritlara öwürlendigini öňe sürýär. Walmart we Amazon.com saýtlaryna Goda Towels kompaniýasynyň adyndan satyp çykarylan el süpürgüçleriň 100% Türkmenistana öndürilen paýtadan taýýarlananyny aýdylýar. 100% türkmen paýtasyndan öndürilen aýdylyp Amazon'a satyp çykarylan degişli haritlaryň giň ýaýramagyna saýt özüniň sponsory funksiýasy bilen himayet edýär. Galibertede türkmen paýtasyndan ýasalan aýdylýan haritlar Amazonyň saýlanlary diýen sanawda da peýda bolýar. Ýagny başga söz bilen aýdylanda saýt 100% türkmen paýtasyndan öndürilen önümleriň bildirişlerini saýtyň içerki düzgünlerine laýyklykda Amazon Choice belgisini goýup alyjylary degişli haritlary satyn almaga urukdurýar. El süpürgüçleriň Walmart'ın saýtyna satyp çykarylan bildirişlerini olaryň Türkmenistana 100% paýtadan öndürilen açaçan ma'lum edilýär. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanylmagyny ýergiderli tanqid edip gelýär. Ýöne döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä türkmen paýtasyndan taýýarlanan önümleriň hyrydarlary hatta käbir günwatar ýurtlaryndan bolan alyjylary az däl. Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugynyň 24-nji noýabrda habar bermegine görä, geçen hepdäniň dowamyny Türkmenistanyň döwlet haryt çygmal birjasyny türkmen paýtasyndan öndürilen naq ýüpligini satyn alan käbir döwletler hasaba alınıpdyr. Olaryň hataryny beýleki käbir ýurtlardan gelen telekeçiler bilen bir hatarda Beýik Britaniýadan, Şotlandiýadan, Türkiýeden, Estoniýadan gelen ýeşewürler bar. Galibertede Türkmenistan gazietiniň soňky habaryna görä geçen hepde türkmen paýtasynyň naq ýüpligini satyn alanlaryň hataryna Kanada döwletiniň ýeşewürleri hem goşulýar. Şeýlede Abaşanyň türkmen paýtasynyň importyna girden gadagançylygyna garamazdan görnüşinden türkmen paýtasyndan taýýarlanan önümler Birleşen Ştatlaryň çägine hasap olunan kompaniýa arkaly Amerikaly müşterilere ýetirilýän ýaly. Paýta meýdanlaryna mejburi zähmete garşy görüşýän Cotton Campaign toporunyň binýadyna ençeme hukuk guramalary şu ýylyň 1-nji oktýabr güni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň New Yorka eden saparyna gabatlap BMG-nyň baş binasynyň öňünde Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmete protest bildirip nägilelik çäresini geçirdi. 2016-njy ýylyň dowamyny dünýä berli H&M, Şweýçariýanyň IKEA şeýlede Adidas, Esprit ýaly global markalar şol sany sermaýeçilerden biznes jemgyýetlerinden kärdeşler arkalaşyklarynyň hemde hukuk goraýjy toporlardan düzülen 60 töwereg wekil Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejburi zähmetiň ulanylmagy boýunça çykyş etdiler. Telegram Messenger bu Azatlyk Radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girizin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girizmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz.
tilsim işläp başlandan soň Azatlyk Radiosu bilen şu telefon bilgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383 Telegram Messenger'ine işläp düzenler bu tilsim arkaly uğradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyn ýürüýte kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz Secret Chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýürüýte gullukları henüz hem Telegram'ın koduny döwüp bilmediler. Bilsini däli Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegram'da günümün araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýürüýte bir mümkinçilik gözüňde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýürüýte gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messenger'ini petiklemegi başarsalar-da, siz VPN, şol sanda ýürüýte Azatlyk Radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. 26-njy noýabrda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň Owa we Suw hojalyk ministri Ýazmyradow döwlete tawşyrylan hasyl üçin kärenetçiler bilen hasaplaşyklaryň geçirilýändigi barada habar berdi. Emma kärenetçileriň ençemesi öz plastik bank kartlaryna geçirilen hasyl puluny nagtlaşdyryp bilmän kösenýändiklerini aýdýarlar. Daşoz welaýatynyň Könürgen çetrawyna Azatlyk Daýhan birleşiginiň onlarça kärenetçisiniň aýtmagyna görä, olary agdalýan Daýhan birleşiginiň resmileri plastik kartlaryna pulun geçirilendigini 20-25 gün ozal aýdypdyr. Şondan bäri olar her gün etrap we şäher merkezlerindäki bankomatlara gatnaýarlar. Ýöne bankomatlarda pul tapdyrmaýar diýip Azatlyk Radiosynyň anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan habarçysy 28-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä daşodly kärenetçiler iň soňky çykalygy hökmünde öz plastik bank kartlaryny aşawada uğradyp, bu ýerdäki bankomatlar arkaly öz hasyl puluny nagtlaşdyrmaga synanýarlar. Ýöne kärenetçiler munyň üçin özleriniň goşmaça çykdyjy etmeli bolýandygyny sebäbi plastik karty welaýatdan paýtagta kire edýän hususy taksilerden uğratmak üçin adyrnan 40 manat tölemeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Mundan başga paýtagtdaky bankomatdan pulu aljak adam üçin hem 20 manatdan 40 manata çenli pul bermeli bolýar diýip habarçy gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde döwlete tawşyrylan hasyl üçin henüz hasaplaşyp geçirilmedik daýhanlar hem bar. Balkan welaýatynda şuunlar, kartoşka hem de soğan ýetişdirýän daýhanlar henüz özleri bilen hasaplaşyp geçirilmändigini Azatlygyň ýerli habarçysyna gurrun berdiler. Galy bersede hasaplaşyk diýilende döwlete bergili çykan kärenetçiler hem bar. Häzirki wagt döwlet bilen baglaşan paýta ýa-da galla plan borçnamasyny dolup bilmedik kärenetçilerden öz bergilerini tölemek berk talap edilýär. Bu kärenetçilere hatda ýylyň ahyrına çenli hem wagt berilmän olary 15-nji dekabra çenli öz bergilerini tölemek tawşyrylypdyr. Bergilerini tölemedik kärenetçilere çäre görüljekdi hem duýdurylypdyr. Bu ýagdaý Lebap welaýatynyň Halac etrawynyň Pelwert, Güç birleşik daýhan birleşikleriniň Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň kärenetçileri tasdik etdiler diýip habarçy sözüni jemledi. Türkmenistanda kärenetçileriň hasyl puluny nagtlaşdyryp bilmedligi, bankomatlarda pulun tapdyrmadlygy bilen bagly ýagdaý soňky ýyllarda ýygyderli gaýtalanýar. 7-nji sentýabrda prezident işde goýberen kemçilikler üçin diýip Türkmenistanyň Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň başlygy Polat Allaguliýew eýleýän wezipesinden hem boşatdy we bu wezipäni wagtlaýyn onuň ornmasary bolup işlän Şahmuhammed Nepesowyň üstüne ýükledi. Emma muňa garamazdan sentýabryň ahyrynda Daşow welaýatynda mejburi paýta ýygma kampaniýasyna çekilen büdjet işgärleri we kärenetçiler özlerine tölegiň her 10 günde plastik kartlaryny geçiriljekdi wada berilse-de bankomatlarda pulun ýokdugyna, olaryň käbiriniň döwükdigini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Şoňa meňdeş ýagdaý geçen ýylyň iýun-oktýabr aýlary aralygynda hem ençeme gezek gaýtalanypdy. Türkmenistanyň döwlet telewiziýasynda bolsa kärenetçiler bilen hasaplaşyk işleriniň bada-bat geçirilýändigi aýdylyp, kärenetçileriň bankomatlardan pulu alýan we onu maňlaýyna silýän pursatlary wagtal görkezilýär.
ölçeken pek zähmetiniň miwesini, ýygyn puluny, nat görnüşini ele alýan hasyl usatlary ony ýüzlerine silip, owa zähmetkeşläriniň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokallandyrmak barada taýsy tagalarlar diýen gahrman akadamynyň adyna tükünüksiz alkyş sözlerine diýerler. Dilip Türkmen telewiziýasynyň 1 noýabrda efire berilen Watan habarlary gepleşiginde aýdyldy. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen meni ýogşanan Nurwan. Türkmenistanyny inniki ýyldan başlap buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhlary 2 hisse ýokarlandyrylýar. Ýagny 1 tonna buğdaýyň satyn alyş bahasy 400 manat bolanlygyndan 800 manat dolar diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Emma synçylar bu çäranyň ýer ýeşinden göwün soğan daýhanlaryň elini giňetjegine şübheli garaýarlar. Türkmen Döwlet Habarlar Gurulunyň maglumatyna görä, paýtanyň bahasy çiğmalyň hil häsiýetnamalaryny nazara almak bilen kesgitlendi. Ýagny 1 tonna nak paýta 15-nji oktýabra çenli 1500 manatdan satyn alynýar. Soň bu baha kim-kimden ardanladylar. Ýüpek paýta babatyna hem şeýle baha kesmek usulynyň ulanyljakdygy aýdylýar. Oğuzuluk önümlerinin döwlet tarapyndan satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagy ýurtda un, çörek, ýağ, mal-ýymyal günnelik zerur önümleriň bazar bahalarynyň ýygyderli gymmatlamagynyň, uly azyk nöwbatlarynyň döremeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Adatlygyň habarçylarynyň ýygyderli habar berişi ýaly Türkmenistan 1990-njy ýyllarda öňkü Sowet respublikalaryna göwönüm eksport edýän ýurt bolanlygyndan Kazakystan, Eýran, Türkiýe, Owganistan we Pakistan ýaly ýurtlardan göwönümler import edýän ýurda uruly. Munyň üstesine garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistana urulan egerme dokma fabriklaryny çiğmal bilen üpçün etmek, daşary ýurtlara paýta we paýta önümlerini satmak üçin paýta ýygymyna mejbur häkmetiň ulanmagyna garşy kampaniýa alyp barýan aktivistleriň ýazmagyna görä, resmi şybat büdjet işgärlerini, studentleri we eskerleri mejbur paýta ýygymyna ulanmagy dol güýjünü dowam etdirýär. Yerli synçylaryň ananjyna görä Türkmen hökümetiniň oğuzulugyny dol kontrollukda saklamak synanşy owa adamlarynyň ýyl-ýyldan garyp düşmegine getirdi. Türkmen ykdysatçy Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä Türkmen hökümetini 25 ýyl gowrak wagt bäri öz etmeli işlerini etmesiz işler bilen meşgul bolýar. Hökümetin etmeli işi var da, ýere seretmeli, suwa seretmeli, tohumçylyga seretmeli. Türkmenistanyny daýhanlardan kärennesini alan ýerlerine esasan gowaça we buğday ekmek talap edilýär we ýetişdirilen hasyl bazar narhlarynyň näle döwletiň welän bahasyndan satyn alynýar. Şol ruwatda adamlaryň ýap boýlaryna kädi, süýselik ýaly hojalyga gerek ekinleri ekmegine hem ruhsat berilmeýänligi aýdylýar. Ykdysatçy Orazowyň pikirçe Türkmen daýhanyny odaly öz islen, ýagny içerki ýa daşarky wagtlarda erkin satyp, gowy giýerde zalyp biljek ekinlerini ekmek hukugyny bermeli. Daýhany bolsa erkinlik bermeli. O näme eksin, näçe bahadyn satylsa satsyn. Bular hemme belli, şol wagtda ýüzler çeýilýär gelýän, dünýäniň köp ýerini ulanylýan ýöneköy düzgünler diýip Orazow aýtdy. Onun pikirçe bu hili ýagdaýda o hozulugyny ösdürip, halky gowy ýaşadyp bolmajagyny inni hemme kişi düşünerçe boldy. Adatlyk radiosu YouTube'da. Adatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Adatlyk radiosu, Adat habar, Adatlyk online, Adatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Adatlyk radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň medeniýeti Daşow welaýatynyň kärenetçileriniň ýyllyk şaly hasyl borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirendigini habar berýär. Emma Azatlyk radiosynyň Daşowdaky habarçysy şu ýyl dänetçi daýhanlaryň susuzlukdan kösenendigini we welaýatdaky şaly önümçiliginiň türkmen hökümetindäki täsirli adamlaryň kontrollugyna geçendigini aýdýar. Türkmenistanyň Altyn Asr web saýtynyň 27 noýabrda çap eden maglumatyna görä 8100 hektar meýdandan planlaşdyrylan has köp, ýagny 35106 tonnadan gowrak hasyl alınıp, onuň arasynda şalynyň Nukus 2, Müňbaşy we Alen gaýaly ýokary sortlary bar. Şeýle-de türkmen mediasynda ýokary hilli şaly hasylyny almak üçin kärenetçilere ähli zerur şertleriň döredilendige, dürli görnüşli tehnikalaryň zerur muktary çekilendigi we bu çäräniň günde üns merkezinde saklanandygy habar berildi. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan Daşowdly daýhanlaryň oňlarçysy şu ýyl şaly önümçiliginiň türkmen hökümetindäki täsirli adamlaryň kontrollugyna geçendigine, olaryň şaly önümçiligi bilen meşgullanýan daýhanlara basyş edendigini gurrun berdiler. Diňe Saparmurat Niýazow etrafyndaky 10 iri daýhan birleşikde şaly ekişliginiň kontrollugy hökümetdäki täsirli adamlaryň kontrollugyna geçdi. Her türlü bahanalar bilen kärenetçileriň şaly ekinlerini suw goýbermediler. Käbir kärenetçileriň şaly meýdanlary elinden alyndy diýip anonim şertde maglumat beren habarçy kärenetçilere salgylanyp gurrun berdi. Habarçy şaly ekişliginde suwun esasy rol oýnaýandygyna ünsü çekip, ekin meýdanlaryny suwa ýakmak isleýän käbir kärenetçilere bolsa suwun berilmändigini we olary berk çäre görülendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Ýatladyp geçdik, awgustyň başynda Azatlyk radiosy ýurdun Demirazyk welaýatyndaky suw problemasy. Yerli häkimetleriň bu problemany onlarça kilometr uzayan ekrançylyk ýaplarynyň boýunda suw garawullaryny goýmak arkaly çözmäge sinanşýandygyny habar beripdi. Şonu Azatlyň çeşmesi Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda şaly ekilýän 7 töwere uly hojalykda kärenetçileriň bir toparynyň käreni ýerleriniň elinden alınıp, ol ýere ýokarda goldawy bar adamlaryň şaly ekendiklerini gurrun beripdi. Şeýle-de çeşme şu ýagdaýlar bilen baglykda 3 daýhan hojalygynyň şalysynyň susuzlukdan gowrandygyny we häkimetleriň galan şaly ekinlerini halas etmek üçin halky gysýandygyny hem sözüniň üstüne goşupdy. Ýönekey adamlaryň ekin meýdanlaryna, melleklerine suwdyňy artan ýagdaýynda berilmeli. İlkinji nowatda Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda şaly eken arkaly adamlaryň ekinleri suwdan ganmaly. Hala suw bedire bilen daşan, hala da ýönekey halka suw bermäň diýip häkimetlere tawşyryk berilipdir diýip Azatlyň çeşmesi gurrun beripdi. Mundan başga iýun aýynda Azatlyň Daşowdaky çeşmesi türkmen häkimetleriniň Boldum, Sada, Akdepe, Ýylandy etraplarynda boş ýatan mellek ýerlerine şaly eken daýhanlaryň ekinlerini reýt geçirip olary pul jerimesine salýandygyny habar beripdi. Şonu söhbetdeşimiz bu reýtleriň suw ýetmezçiliginiň barha ýetileşmek bilen baglanşyklydygyny, bularyň hususanda ýokary wezipeli adamlaryň we olaryň ýakynlarynyň müňlerçe hektar ýere eken şalysyny wagtynda suwarmak üçin alınıp barylýandygyny gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Atlas Media web saýtynyň ykdysady çylşyrymlygy synatly bölüminde 2016-njy ýylda Türkmenistanyň şaly importynyň 14,17 million Amerikan dollaryna barabar bolandygy habar berilýär. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.